Şol siz. Senem şo diýilýänmi? Ejemjan ähli sygyrlama satyp, sana uy bana sene berjek bolýarlar. Ýöne aýdanlaryna size beýlerak diýdiler o buat. Beýlerak. Ejen akylly ýaleken ýöne maňa da sen saçly diýdiler-de. Bärik bir çörege aýerlik geldim. Bu nire? Şanyl restoran naharlaram fiýçi. Ýür. Sizin ömrüňizdäki ilkinji duşýan oglaňyz menmi? Öňkü 8 sanaň hata bolmasam birinçiden. Ejem, siz gaty ekonomistni gyýdyp aýtdy. Görersiň häzir. Afsan, bir içeri atlar alayda. Ilki ýere bir zadal. Freeze giysek näil free ya da çarwajy çeli. Özüm bilerim. Şoda kelayda. Edil 5 minut oturun, enadır, geldim adır. Alo. Ece, satan sığırlanmagan ben yerine alayda. 8-90 sığır satıp yerine verecek bolýam. Bu yumrup bar ýa, etme hadi. Şoda kim tölemeli? Ya, gelecekte kim bilecek yaşamala. Şodam gelip bölüşmüş götöleyle. Oğlun waka şoda töle. Ya, Balya. Akşama men şu ýere getir. Çannebiliň naharlar süýjeken. Ejeňe daýt, galyňdan skip gider. Berşke de yüzden kalın pulunu.